Salam dostlar, gitar kursunun 5-nji tapagy. Bugun siz bilen baraya öwreneriz. Bara görüşüňiz ýaly bir barmagyň bilen bir näçe tar basyp döreýän akord. On diýsem, diňe bir barmagyň bilen basyp bedip akord bolan okby. Beýleki barmagyňdan bolanmak bolýar. Indi ýadyňyzda bolsa, geçen tapaklarda siz bilen öwrendik, ýani 7 san nota bar. Olar bolsa akordlara bölsek, major we minor akordlar bolýar. Indi jemi 14 sany akord. 14 akordun geçen tapak 8-sini öwrendik. Galan 6 akordlar bolsa, baraya akordlar. Bugun biz siz bilen şonu öwreneriz. Anha galan 6 akordumuzdan şolardan ibaret. Indi siz bilen bilmeli dadymyz, gitaristlaryň esasy meselesi bara, ýagny her kim şu bara ýetende gitarany taşlaýar. Näme üçinse şunu basyp bilenok. Aslynda bara üçin ýetgeşik güýç gerekdir. Gyzlar hem bara tutdy. Bolmasa gyzlaryň eli eje diýjeksin. Barada esasy tehnika. Häzir bolsa siz bilen şu baraya tuturuş teknikasyny öwreneriz. Bir näçe goýberlen ýalňyşlyklary üstüne durup geçeriz we şolary nädip düzeltmeli. Birinji bilen baraýyň dogry tutuluşyny öwrenýär. İlk süýe barmak, soň 3-nji, 4-nji barmak, soň 2-nji barmak. Grafikada gören bolsaňyz, süýe barmak bilen tutulýan ýerler birlik bilen bellenýär. Ýani birinji barmagyň. Baraya tutan wagtyňyz barmagyňyzy has ýokary çykarmaň. Onu belli bir aralykda saklamaly. Şeýle hem şu ýagdaýda eliňizi dol diremeli däl. Grif bilen eliňiziň arasynda biraz hem boşluk emele gelmeli. Şeýle hem barmagyňyz aşakdan hem bolmaly. Baraya tutuňyzda ýene bir gödök ýalňyşlyk goşaryňyzyň näde dogry tutulşy. Eliňizi biraz öňe edip goşaryňyzy aşak basmaly. Şu ýagdaýda kysmak ansat düşýär. Ýöneköý akord tutumda goşarma serediň, baraya tutumda serediň. Ýagny mi minorda şu ýagdaýda bolýar, fa majorda şu ýagdaýda. Ýene de bir ýalňyşlyk, esasy güýjüňizi barmagynyň ucuna berýäňiz. Ýagny barmagynyň ucunda gysjak bolýaňyz. Ýene bir ýalňyşlyk, baraýany gysaňyzda gitarany öňe tekleýäňiz. Bu ýagdaýda size kynlaşýar. Grifi özüňe ýakyn tutmaly, özüňe çekmeli, çekip gysmaly. Baraýanyň tehnikasyny öwrenmegiň ýene bir gowy aşaky 2 tary basjak bolmaly. Esasy agram 1-nji we 2-nji tara düşýär. Grifi gysan wagtyňyz başan barmagyňyz eplenmeli. Bolup biläjek ýalňyşlar şolardan ibaret we olary düzeltmäň ugruna çykmaly. Bara kynda, siz dogry tehnikasyny öwrenseňiz, olar anaňsat. Her gün gaýtalamaly. Eliňiz ýady-ýanja, eliňiz ýadan soň biraz dinç berýäňiz, razminkaja getýäňiz, soň ýene gaýtalaýaňyz. Günne türüň nöşýäňiz, eliňizi öwrenşdirýäňiz, güýçlendirýäňiz. Belli bir wagtda barany öwrenýärsiňiz. Köp kişi sorýar, plan aýdymyň baraýasy çalyşyny öwredäý. Baraýdan gaçmaň. Siz baraya öwrenseňiz, siziň ýoluňyz açylýar. Bara öwren zerurdur. Biziň indiki ösüşlerimiz üçin bara hukman gerek. Şoň üçin baraýany üstüne durýaňyz, öwrenýäňiz, ýaltanaňyz. Senlik bir soraw, senlik bir kynçylyk ýüze çyksa, çekinmän kommentariýada soraýaňyz. Bolly sapamyz şundan ibaret. Halan bolsaňyz like koýaňyz,
Kanalyma agda bolmadyk bolsaňyz kanalyma agda bolýaňyz. Indiki videolara garaşýas.